Türkmenistanda dabaraly çärelerin bir näçesine şol sanda hasyl bayramyna taýýarlyk görülýär. Häkimetler her ýyl noýabryň 2-nji ýekşembesinde bellenýän bu bayramçylygy şu gedek hem dürli toý tomaşalar bilen geçirmegi planlaşdyrýarlar. Munyň üçin döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri köpçülikliň çärelere çekilýär. Günbatar vilayetiň medeniýet işgärleriniň tas äkleti şu günler bayramçylyk taýýarlygyna gatnaşmaga borçly edildi. Maşyklar Balkanawatdaky Ak Öý binasynda we vilayet kitapxanasynyň öňünde her gün öýlen saat 5-den akşam saat 9-a çenli geçirilýär. Etraplaryň medeniýet öýleriniň aýdymsaz we tans toporlary we Balkanawat teatrynyň artistleri dürli gadymy daýhançylyk sahnalaryny canlandyrmak, tansçylar täze tanslary, aýdymçylar döwletiň üstünlüklerini mahabatlandyrýan aýdymlaryny ýerine ýetirmek üçin taýýarlyk görýär. Balkanawatly ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä maşyklar tas her gün geç akşama çenli geçirilýär we ýaşaýjylary biýmada edýär. Taýýarlyk çärelerine gatnaşýan medeniýet işgärleri özleriniň bu maşyklara gatnaşmaga mejbur edilýänligini gurrun berip bayramçylyk maşyklaryndan öň özleriniň paxty ýygýanlygyny aýdýarlar. Biz ýeri bilen saat 8-den öýlen 14-de çelini etrafymyzda paxty ýygyma mejbur çekilýäris. Soň bizi 14:30-da mini awtobusda Balkanawada repetisiýa geçirmäge alyp gaýdýarlar. 17:00-da Ak Öý binasynyň daşynda dürli sahnalar üçin vilayet medeniýet bölüminiň taýýarlan kesipleriniň taryhy daýhançylyk gurallary, zykyr, daş degirmen, tamdyr ulanmak we maldarçylygy diýisli sahnalary gurnamak üçin milli libaslarda hereket edýäris. Dip medeniýet işgäri gurrun berdi. Hasyl bayramyna taýýarlyklaryň geçýän ýerinde maşyklara gatnaşýanlaryň arasynda dürli rollarda çykyş etmäge şol sanda bagwan, çopan roluna taýýarlanýanlar bar. Emma gatnaşyjylar toý tomaşanyň ýadyna düşmeýänligini sebäbi özleriniň ören ýadydygyny aýdýarlar. Bizde din zalmagy wagtymyz bolmaýar. Gece saat 22-den soň öýe gelýär. Yol yeni tas 2,5 saat alýar. Ertiri çenli 5 saat ýatmagy wagtymyz bolýar. Soň ýene de paxta ýygymy çekilýär. Bu bizi gaty köseýär. Ekin meýdanlaryna paxta ýok. Dik aýak üstüne paxta gözläp 6-7 sagatlap meýdanlary ýöräp geçýär. Dip ýene bir Balkanly medeniýet işgäri gurrun berdi. Türkmen hökümeti her ýyl öňünden yglan edilen buğday we paxta planyny artykmazy bilen berjaý edýänligini yglan edip gelýär. Emma ýyllar boýy ekin meýdanlarynda işletmek üçin büdjet idaralarynda dähmet çeken işgärler mezwuri görnüşde köpçülikliň alınıp barýarlar. Şeýlede büdjetçilerden hakyna tutma ýygymçylar üçin goşmaça pul alınýar. Azatlyň habarçylarynyň sentýabrda beren maglumatlaryna görä, büdjet işgärlerinden owu hojalyk işleri üçin talap edilen goşandyň möçberi hat hem ulalyp 600 manada ýetipdir. Bu käbir büdjetçilerin aýlygynyň 30%-na barabar. Noýabryň 2-nji ýekşembesinde geçirilýän hasyl bayramynda hasylyň bolçulugy wasp edilýär. Emma Türkmenistanlar iratyň azyga ýetmätäçlik çekýän wagtynda geçirilýän şeýle dabaralardan nägile bolýarlar. Näçe ýyldyr ýok hasyl üçin toý berilýär. Daýhanlar halk garyplyk derejesinde ýaşaýan ýurtda hasyl toýy diňe döwlet propagandasyndan başga zat däl. Ondan halka peýda ýok. Adamlar näçe ýyl bäri paýok görnüşli uny we ýaga zar bolup ulymätäçlikde ýaşaýar. Aç ilatly ýurda hasyl toýy gelişmeýär. Dip kärendeçi daýhan gurrun berdi. Anonimlik şertinde söhbetdeş bolan ýene bir owa ýaşaýjysy önümçilik üçin zerurluklara sarp edilmeýän mali serişdeleriň toý tomaşalara sarp edilişine gen galýar. Hasyl toýy üçin edilýän çykdyjylara derek çekirtkä garşy görüşmek üçin serişde alynsa, ýa-da näwelli keselden haram ölýän mallary goramak üçin derman bilen üpçün etseler makul bolardy. Toy edeniň bilen mesele çözülenok. Dip daýhan aýdýar. Emma şunlar ýylatyň gatnaşmaga mejbur edilýän çäreleri diňe hasyl toýuna taýýarlyk bilen çäklenmeýär. Hasyl toýunyň diň öňýany 8-nji noýabrda köpçülikliň agaç ekişlik geçiriler. Muňa gatnaşmagyň hökmanydygy döwlet edara kärhanalarynyň işgärlerine we ýokary huzaýlarynyň okuwçylaryna hem mugallimlerine öňünden duýduruldy. Hökümet köp ýyl bäri halkyň mutlak ulanyp kanuny dinç günlerine we gije ukal mal çağlarına
davaralara we ýogorlary çekmek enligini betetmeýär. Iýdy kesilmeýän çäreler büdjet işgärlerini we talyplaryny ýagyr etdi. Dip Aşgabatly Mogollim aýdar. Şeýlede büdjet işgärlerinden noýabryň dabaralary sowulandan soň bir taraplyk gününe taýýarlyk görüljekdigi duýdurylypdyr. 10-njy dekabrda ýurdun bir taraplyk statusynyň 30-njy ýyl dönemi bellener. Paýtagtyň migrasiýa gullugy ýurdun beýleki vilayatlarinden baran raýatlaryň hataby durmagyna gözegçiligi güýçlendirýär. Azatlyň paýtagtdaky habarçylary we çeşmeleri soňky hepdelerde Aşgabatda hataby durmadyk migrantlaryň tutulyp şäherden çykarylýan halatlarynyň köpelendigini habar berýärler. Aşgabatda zähmet çekýän vilayat ýaşaýjylary özleriniň hataby durmadan bir kanun ýagdaýda işlemäge mejbur bolýandygyny, sebäbi resmi hataby durmakda dürli pätkelçilikleriň döredilýänligini we olary para bilen çözmegiň teklip edilýänligini aýdarlar. Şu hepde Aşgabatdan çykarylyp vilayatlaryna uğradylan daşagudly hem de lewaply ýaşaýjylar migrasiýa gullugyna baryp paýtagtda wagtlaýyn hataby durmagy işiniň uzaga çekenligini, bu aralykda özleriniň polisiýanyň eline düşenligini gurrun berdiler. Men migrasiýa gullugyna bardym. Bir hepdeden gelýidi. Emma işleýän ýerimde araçylar bar diýdiler we olara parasyny berseň propiskany bir güniň dowamyna alyp bolýanlygyny aýtdy. Men para beresim gelmedi. Emma bu aralykda meni polisiýa tutdy we Lewawa deportasiýa etdi. Dip lewaply işçi gurrun berdi. Paýtagtdan çykarylan daşagudly öz ýagdaýy barada şeýle gurrun berdi. Vilayatdan bardym we Garwanyshanada işläp başladym. Başlyk migrasiýa baryp propiska aldydy. Migrasiýa bardym. Propiska berýän bölüme öňünden ýazylmaly ekeni. Emma ertesi güni polisiýa işlerimize geldi we meni tutup otla mindirdi. Paýtagtda işleýän ýene bir daşagudly para bilen hataby durmagyň iş ýerinde guramaçylykly geçirilendigini we özüniň tölenligini aýtdy. Men guruluşykda iş bar diýip paýtagta geldim. Brigadir men ýaly beýleki vilayatlardan getirilen guruluşçylardan 200 manatdan pul ýynap, wagtlaýyn propisk üçin migrasiýa tölemeli bolmasa baryny deportasiýa ederler diýip aýtdy. Meniň bilen paýtagta gelen goňşum bolsa, wagtlaýyn hataby durmanlygy sebäpli polisiýa tarapyndan saklanyp deportasiýa edildi. Dip daşagudly guruluşykçy gurrun berdi. Türkmenabad şäheriniň kanun goraýjadararyna ýakyn çeşme içerki migrantlary anyklap tutmak işiniň migrasiýa hem de polisiýa işgärleriniň bilelikde alyp barýanlygyny belledi. Onuň sözlerine görä para bilen hataby durmagy teklip edýän araçylar hem bu edaralar bilen ildeşikli hereket edýär. Migrasiýa we polisiýa bilen işleýän araçylar vilayatdan gelen migrantlaryň barlygyny yerli polisiýa duýdurýarlar. Migrant para berip propiskany alasy gelmese, aradaky adamlar destine polisiýa habar berip, olary deportasiýa edýärler ýa-da olardan para alýarlar. Dip anonimlik şertinde gürleşen lewaply çeşme gurrun berdi. Çeşmeleriň sözlerine görä wagtlaýyn hataby durman şäherden çykarylan işçi migrantlara şäheriň çägine belli bir wagt aralygynda girmek gadagan edilýär. Azatlyk radiosu bu ýagdaýlar bilen baglylykda döwlet migrasiýa gullugynyň we polisiýa wekilläriniň resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Paýtagt ýurdun beýleki sebitlerine garanda iş we gazanç üçin has amatly hasaplanýar. Paýtagtda içerki migrantlar iň agyr we az aýlykly işlerde işlemäge razy bolýarlar. Owa ýaşaýjylary iş gözläp vilayat merkezlerine hem köp barýarlar. Hataby durmak prosesiniň kyndygyny aýdan migrantlar para bermeli bolýarlar ýa-da bir kanun şertlerde işläp tutulmak töwekkülçiliginde ýaşaýarlar. Paýtagtyň polisiýasy işçi migrantlary tutmak goýunça çärelerini wagtal güýçlendirýär. Adatça bu bayramçylyklaryň we resmi çäreleriň geçiriljek wagtyna gabat gelýär. Migrantlar köpçülikleýin tutulýar we vilayatlaryna uğradylýar ýa-da olara wagtlaýyn tutsak etmek ýa-da jerime töletmek ýaly jaza berilýär. Şeýlede polisiýa tarapyndan tutulan içerki migrantlar gan tapşyrmaga mejbur edilýär ýa-da owakyjylykda işledilip paxta ýekelemek ýaly işlere çekilýär. Russiýanyň raket we dron hüjümleri netijesinde Ukrainada azyndan 6 adam helak boldy. Şol tanda çağlar bilen birlikde 10 adam yaralandy. 30 oktýabrda prezident Vladimir Zelenski bu hüjümleri ýyly amala aşyrylan utgaşdyrylan zarba diýip atandyrdy we Rus güýçleriniň 650-den gowrak drony hem de dürli görnüşli şol tanda balistik raketalardan 50-den gowragyny atandygyny aýtdy.
Ukrayn resmiýetleri günortudaky Zaporizhzhia şäherinde 2 adamyň Slavyansk we Kramatorsk şäherlerinde bolsa, ýene 4 adamyň helak bolandygyny aýtdy. Demirazlyk gündogurdaky Sumy şäherinde hem giýjary zarbalar hasaba alyndy. Yerli resmiýetler bir sagatyň içinde 10 Rus dronunyň raýat infrastrukturasyny nysana alyp, adyndan 2 ýaşaýyş zaýyna ziýan ýitirendigini habar berdiler. Zaporizhzhyadaky hüjümden soň halat edijiler zarbada ýumrulan ýaşaýyş zaýlarynyň galyndylarynyň aşagyndan 2 adamyň jesedini çykardylar. Mundan başga ýurdun Günwatar merkezi Vinnitsa tebitinde Rus zarbasynda yaralanan 7 ýaşly gyz soňu bilen hastahanada aradan çykdy. Milli energetika kampaniýasy Ukrenergo Moskwanyň Ukrainanyň energiýa infrastrukturasyna edýän giň gowrumly howa zarbalarynyň ýurdun köp tebitinde elektrik togunyň kesilmegine sebäp bolandygyny aýtdy. NATO'nun ve Ýewropa Birleşiginiň agzasy Polşa bilen terhetleşýän Günwatar Lviv tebitinde 2 energiýa detgaty nysana alyndy diýip yerli häkimetler habar berdi. Russiýa gysyň öňü tirasynda Ukrainalaryň durmuşyna, mertebesine we ýylylygyna zarba urup, öz ulgamlaýyn terroruny dowam etdirýär diýip Ukrainanyň premier ministri Yuliy Sverdyanko X platformasynda ýazdy. Russiýanyň Gorunmak ministerligi 30 oktýabrdaky beýanatynda öz harby güýçleriniň Russiýada raýat nysanalarına edilen Ukrain hüjümlerine jogap hökmünde Ukrainanyň harby tenagat etgalaryna, energiýa infrastrukturasyna we harby aeroportlaryna garşy giň gowrumly giýji zarbasyny amala aşyrandygyny öňe sürdi. Zarba öz maksatlaryna ýetdi. Bellenen ähli nysanalar uruldy diýip ministerlik aýtdy. Ukrainanyň baş harby stabynyň terkerdesi Pakrovsk Mirnakhrad ugrundaky öň hatar pozisiýalaryna baryp göreninden soň Rus goşunlarynyň gündogurdaky Pakrovsk şäheriniň töwereginde hüjümlerini güýçlendirýändigini aýtdy. Aleksandr Syrskiy Telegramda Ukrainanyň bu hüjümleri ýzyna terpikdirmek üçin goranyşyny berkidýändigini ýazdy. Ýagdaý kyn, emma Pakrovskda, Şeýledi Kupyanskda Ukrainanyň goranyş güýçleriniň guman edilen gabygy alynmak baradaky Rus propagandasynyň öňe sürmeleri hakykata gabat gelmeýär diýip Syrskiy 30 oktýabrda belledi. Urusyň öň ýanynda 60.000 ýaşaýjysy bolan, häzirki wagtda 7.000 oguly ýylatly Pakrovsk, möhüm gara we demir ýol çatyrklarynda ýerleşýär. Russiýa bu şähere gabygy saljak bolup, tutuş ýylyň dowamynda hüjüm hereketlerini dowam etdirdi. Oktýabryň başynda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Rus etgerleriniň şähere girendigini öňe süripdi. Emma şol wagt Ukrain resmiýetleri muny reddedip, Kreml güýçleriniň sebitde uly ýetkiler çekýändigini aýdypdy. 26 oktýabrda Ukrainanyň baş harby ştaby Russiýanyň bir näçe piýada bölüminiň jemi hasapda 200 oguly etgeriň goranyş syzyklaryndan sowa geçip Pakrovskda ýerleşendigini habar berdi.